isti'anetu. Kömek yardım soramaklık. Şu kömek yardım soramaklığa moğlanlar näme eken? Ibadet eken. İstenlik bir zattan. Näme istenlik bir zada mätäşlik çekdiňmi? İstenlik bir zada etmeklik üçin kömege mätäş boldunmy? Şu zatlar näme? Allah'dan soramaly. Tayyip, indi kömek yardım soramaklygyňa ibadet diýmekligimiz açyklanyň näme diýe? Talabul auni ala emrin minel umur. İstenlik bir zadyňa näme? Kömek yardım soramaklygym näme? Bir Allah'dan edilmeli. Şu zada etmekligim ibadet eken. Kömek, aun. İsti'ane da aun. Ve talabul auni ala qismayn. Ve kömek yardım soramaklygyň iki görnüşi bar. Kömek yardım soramaklyk meselesi ikiye bölünýän eken. Bir suratda ibadet bolýar, bir suratda da ibadet bolanok. Şunuňmy? Haçanna bir adamynyň başarýan zadyndan kömek soramaklyk o şirk bolanok. Misal üçin sen usta öý gurup bilýär, men gurup başaramak. Senden kömek soraýan, gayrat et, men öýümi gurmana kömek etdi. Men senden kömek soraýan. Şu senden soralyan kömegimi sen maňa berip başarýanmy? Başarýan. Bu näme? Ibadetde. Bu näme? Ve taawanu alal birri wat taqwa ve la taawanu alal ismi vel udwan diýen bäbine gelýär. Yani hayırlı sowaply işlerde yardımçı olun. Bir-biriňe de kömek berin, günah bar zatda, erbetlik bar zatda näme? Bir-biriňe de kömek bermäň, yardımçı bolmaň. Şu näme bir-biriňe yardımlaşmak, dogonluk näme? Dogonlaşmak babatinden, arkalaşmaklyk babatından. Näme bir zatdan näme? Başarýan zadyn soramaklyk ol bu meselemede girenak. Bu mesele girenak. Şunuňmy? Ýykyllyň gark bolup barýan gatlarynda bir adama plan elini ber diýip kömek soraýan. Elini bermäni başarýan başaranak. Başarýa bu näme? Biziň meselemede girenak. Mesele näme? Biziň meselemede giren başarmaýan zadyn soramak. Başarmayan dadın soramaklyk. Deňire gark bolup barýan gyzylleňizde, dogry dämi? Gyzylleňiz şutady. Gyzylleňize gitdik, suwa düşmany gark bolup barýar, plany. Gark bolup barýaka Türkmenistana ejesini çagyrýar. Ejem jan ýetişdi. Şirk bolýar. Şunuňmy? Şu ejem gyýgyranda sesini eşitip bilýärmi? Eşitip bilenak. Birden gark bolup barýan telefonyň elinde jan edip ýetişdiň. Eje men şu gyzylleňizde gark bolup barýan elini uzatdy ýa. Telefon üstüne sesini eşitdir bilin. Ýöne telefon üstüne sesini eşitdiren ejeňe şu elini uzatyp şu taýdan seni gyzylleňizden çykaryp bilýärmi? Çykaryp bilenak. Eýem başarmaýan zadyn soramaklyk näme? Şirk bolýar. Ejeňden sonra, weliden sonra, kimden sonra, howadan sonra, günden sonra, nämeden sonra. Şunuňmy? Başarmaýan zadyn soradyňmy? Eýem näme? Şu biziň bäbimizde girýär. Näme? Ibadetde eýem ikilik etdiň bolýar. القسم الأول برنج قسم نام أن تطلب العون ممن يقدر على إعانتك. Yani sen talep etsen diye kömek yardımı, sana şu kömek yardım beribilecek zadından ne? Ol näme? Vada yecuz. Bu näme? Jaiz. Buna hiç kim näme? Günah da diýenak, şirkem diýenak, ibadetem diýenak. Ve hada yecuz en testa'ine bil mahluk fima yaqdir aleyh. Bu zatlardan, mahluklardan, adamlardan, istenlik bir zatdan näme? Başarýan zadyny soramaklyk ursat dinine hiç qadagan zady ýok. Dedim Allah Teala Maide surasının 2. ayetinde näme diýär? Ve taawanu. Aslında yardımlaşın, kömekleşin diýär. Ha? Boltqy berin bir-biriňize alal birri we taqwa. Sowaply, haýyrly zatlarda diýär. Ve la taawanu alal ismi vel udwan. Emma näme düşmançylygy, günahkarçylyk edilýän zatlarda bir-biriňize yardym bolmaň diýär. Aslında Allah'ın öýde bize näme? Ünnöýär, bize buýurýar, destur berýär. Näme diýär? Hayır sowap bar zatda başarýan bolsaňyz, hükmani suratda yardımlaşyň diýär. Ve taawanu buýrup atýar. Bu aslında näme? Bir ýeriniň başarýan zadyndan yardımlaşmaklyk. Ya sen başarýan zadyň bir soranyny mümkinçilik bolsaňa bermeklik, kömekleşmeklik, ol diniň talap etýän zady, diniň gözel ahlaklygyna näme ertýän zatlary. Şoň üçin näme? Fet taawun beynen nas fima yaqdiru aleyhi we yenfa'uhum amrun tayyib. Näme? Taawun yardımlaşmaklygy diye adamlar öz aralarına başarýan zatlaryna bir-birine näme peýda bermeklikler başarýan zatlaryna dinne tayyip zat, gowzat söýleýän zat. İza kana el-insanu hayyan hadiran qadiran ala an yu'inika fa hada la ba'sa bi. Bir insan näme diri ýanynda we ödün bir zat soranda başarýa edip başarýaşa soraýan zadyň ol hiç dinne gaýtarlan zady ýok.
hiç de näme yaqinden ýatdan näme seni günahkarçylyga ertýän ýeri ýok. Misal şu näme كأن تطلب من يساعدك بالمال أو يعينك على حمل شيء. Misal şu birine näme pul tarapdan yardımlaşmaklygyny sorayan, ya bir zat götürmekli yardım sorayan, ya أو يعينك على بناء حائط, ya da bir haýatyň howlyň gurmaklygy, dikeldişmeklige kömek sorayan, أو يعينك على حصاد الزرع, ya da ekin dikinini ormaklyga kömek soraşýan. وهذه أمور يقدر عليها الناس. Ýanky we şuňa meňdeşler adamlaryň näme edip başaryan zatlar diye. Bu zatlarda näme la ba'sa bil isti'anati bil mahluqin fi. Bu zatlarda näme mahluklar bilen bir-biriň bilen näme yardımlaşmaklyk hiç gadagan näme görülýän zat däl. Ve la yu'addu hada şirkan. Bu zatlar aslan şirken faýlanak, gaýtan tagat faýly, sowap faýly. Şoň üçin Müslimde, Ebu Davud'da, Ebu Hurayradan gelýän hadisde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi diýär. Ha? Biri bir doganyň näme yardymynda bolsa diýär, Allah şoň yardymyndadyr diýär. Aslında Allah sana yardım bermekini istesen, sen gör bir musulman doganyň näme bir zada mätäşik çekkem, gitdi şoňa yardımçy bol. Şoň näme bir musulman doganyň yardımçy bolmaklygyň Allah'ın yardımyny çekýän zat eken. Düşündiňmi? Şoň üçin bir gol näme bir doganyň yardymyna getse, Allah şo golunyň yardymyndadyr diýär. Bu zatlar näme biziň bäbimizde girenler. Biziň öwrenjek bolan ibadet diýen, haçan talap, haçan kömek soralyny ibadeta girýär. Biz şo görnüşi bize nemeti. Es-sani ikinci görnüşine bize degişli zat. Olam el-isti'anatu bi gayrillahi fima la yaqdiru alayhi illallah diye. Allah'dan başkan näme başary bilmejek zadyny Allah'dan başgadan soramak diye. Ene şu şirke girýär. Bir zady diňe Allah başarýar. Allah'dan başga hiç kim berip başaranak. Ana şuňalyk zatlary Allah'dan başgadan soramaklyk näme şirke girýär. Şununmy? Bir näme öýlenmesinden ogly gydy bolup bilýärmi? Bolup bilena. Şun näme birinden soramaklyk şirk bolýar. Şununmy? Ya biri eklenç etmesinden näme eklenç agzyna gedip bolýarmy? Bolanok. Emma sen planyny çağıranda näme alma biz agzyma düş plan pir näme gündemaňa plança näme nafar getirdik dile getýän gygyrýan. Bu zat bolanok. Bu zat diňe Allah edip başarýar. Allah istese sana saçak getirip bilýär. Allah istese sana hemme rızklar ýindirip bilýär. Şoň üçin näme umumy düşünmeli, haçanla kömek ýardam şirke girýär. Allah'dan başgan başary bilmejek zatyn Allah'dan başgadan näme kömek soramaklyk bolýar. Misal berýär. Kel isti'anati fi husulir rizqi diýär. Rızkyň artmaklygyna näme? Rızkyň artmaklygy üçin kömek soramaklyk. Rızk diýilýän zat diňe Allah'dan çödülýär. Rızkal öwliýasyna git. Rızkal doga berýänçileň dogasyny al. Näme? Hiçisi rızkyňdan jinni miýalak artdyrba bilenak, rızkyňdan jinni miýalak kemelbe bilenak. Şoň şu rızkal öwliýasyna gidip rızkal dilesen, ya rızkal doga berýän maşeýnikler, ödem ýalançylar, şolardan näme rızkalym köpeltýän doga almaklyk näme şirk bolýar. Adamlar wallahi akly ýok adamlar. Rızkal doga berýänniň öýüni gördüňizmi? En garyb adam o. Paltasy yere direk näme? Şuňa başuran adamlar. Hökümet bizden akylly. Şununmy? Wallahi qasaman billah Allah'dan and içýän. Hakykatdan şu rızkal doga berýänniň dogasy peýda berýän bolsa, rızkal doga näme rızkalyň artdyrýan rızkal dogasy diýip näme ministers başardy hökümet. Näme gara o 5 ulatyň halkyny kösenip bermek. Hey hökümet jon deralardymy? Keýs alardymy? Üniversitet açardy, näme rızkal artdyrýan mollalar köpeltýän. Diňe bolýar şolaň üstünden näme ykdysadyt galar giderdi. Biz beýdip ykdysady össek näme Amerika, Ýewropada uruş ederdi. Bizim üstümizden näme şu rızkal doga berýänler ogurlamak üçin. Eýer o taýda pakşeýe gidip başlady. Mollalar ogurlanyp başlady rızkal doga berýän üçin. Kim o zawod açdyn, kim fabrik açdyn? Türkler gelerdi bir tane ogurlak gider, akıllı millet, Türklerim şu üstüri. Bir tane satınlara da gider İstanbul'a näme ofis dikerdi, çapxana berdi, yaz dağıt, gönü. Hiç kim işlemeýär, etmeýär. Adamlar wallahi şoňa inanıp berler. Şoňa inanıp berler. Şoň üçin bir tanşyraklaň bir şolaň bir ýerine gidipdir, rızkal berýänne. Näme doga berdi. Olam şu öýüňde as inşallah näme millioner bolarsyň. Ümmülmez, bay bolarsyň diýipdir. Genji hadynyň 7 püstüňem göterip bilmez diýipdir. Getir okap görýün diýipdir.
Okap göreyim dedim. Açtım. Etlenmedik beşecek var içinden. Zaman böylecük hat var. Dene cının adı var, başka hiç adam yok. Hafşiş mi hafşuş, şun alıp bir at var. Dene çokunayan cının adı var, başka hiç adam yok. Maşayını var bu topu. Şoň üçin näme? Iskal soramaklyk näme? Iskalyny arttyrmaklyk üçin kömek soramaklyga öwliýa barmak, ýa bir ırskallyga berýän, ırskallyga berýän bir näme maşaynik molla barmak. Bu zatlaryň hemmesi näme? Şirk ertýär. Awal isti'ana bi husulil walad aw zurriýeti marsyn. Oglum gyýdym bolsun diýip näme? Kömek soramak, öwliýa ýykylmak. Mäli gajlardan maşallah. Üpçün etýär türkmen halkynyň ogullaryny, düşündiňmi? Şoň üçin näme mälik gullip takýalar. Mälik berdi diýip takýalar. Şu zatlaryň hemmesine mälik gajlara ýykylyp alynan, İsa'ny guly İsa'ny merdi diýerler. Näme agy İsa'ny ýykylyp alynan, düşündiňmi? Bu zatlaryň o bar şirkatlar aslında mälik guly mälik berdi, İsa'ny guly İsa'ny merdi. Nepes pir düşünýärmi şuň adyna? Bir pire ýykylýarlar zürriýet bersin diýip, ha? Olam näme nepes üfleýär. Şoň nepesi düşüp näme çağa boldy. Şoň şu näme nepes pirdir diýdiler. Ya pir nepes diýdiler. Yani şu bir pire ýykyldy, şu pirem nepes berdi, dem üfledi. Şoň deme esasynda çağa galdy. Şunmy? Bu zatlaryň hemme şirk. Şoň şu näme mäli gajlardan kim ogul alsa, oň öz şertlери bar. Näme etmeli ogul gyýdarsa, ýylla 12 ýaşa her süňüne bir damak çalmaly. Gidip şu tada mälik babajanyň agdyndan näme çalmamış, damak çalmaş, ýok-ham ýygyny alýarmyş. Şunmy? Bu zatlaryň bar näme şirket eden ogul gyýdylýan bady berýän bir Allah. Iskal döwletini artdyrýan bir Allah. Ya da awul isti'ana fi şifa'il maut, fi şifa'il marza. Ya da näme hassam gutulsun, derdime derman berdi, öwliýa ýykylmak, öla ýykylmak, çöpe ýykylmak, näme ýykylay? Allah'dan başga ýykyllyň şu zatlar şirk bolýar, sebäp ýeten näme dermanyň Allah'dan ýynýär. Keseliňe näme şifa berýän bir Allah. Ew gaýrydyl. Ya da bundan başga istenlik bir zat. Diňe Allah başarýadamy? Şunu Allah'dan başga zatdan talap etdiňmi? Şonu näme şirke girýär. Şoň üçin biz näme elmidama günne 5 watyna näme Fatiha surasyny, Elham surasynyň 5-nji aýatyna näme diýet? İyyâke na'budu we iyyâke nesta'in. Yani biz diňe sana ibadet etýäris we iyyâke nesta'in we biz diňe senden näme kömek yardım soraýar. Şoň üçin näme elham okan adam, şu marifne düşünen adam Allah'dan gaýra ibadet etmekligi we Allah'dan gaýrydan kömekler soramaklygy näme şirk bolýar. Şoň üçin näme iyyâke na'budu ey la na'budu siwâke diýdi. İyyâke na'budu manysy yani ibadet etmeýärin men senden başga diýmek. Ben diňe sana ibadet etýän. Soň we iyyâke nesta'in diýdi näme el isti'ana naw'un min anwa'il ibada. Isti'ana diýen galşymydyk näme haçan Allah'ın näme baş Allah'dan diňe Allah'ın başarýan zadyny Allah'dan başgadan soramaklyk görnüşem näme kömek ýardamyň şirke var ya dedik. Näme diňe Allah'dan şunlalyk zatlar soramaklygy ibadet diýdik. Şoň üçin näme biz näme diňe ýardam kömegim Allah'dan soraýas diýdik. Fel isti'anatu billahi azza we jalla fima la yaqdiru alayhi illa Allah. كشفاء المرضى وإنزال المطر وإيجاد الرزق وغير ذلك من الأمور التي لا يقدر عليها إلا الله. نعم استعانة بالله الله دان نعم كمك صار مخلوق فيما لا يقدر عليه إلا الله. نعم دنا الله بشر ينضاتلن الله دان صار مخلوق مثال شو نعم كسلين قتل مخلوقنا يا يغمر يغمقلغني ya rızkın näme köpelmekligini, ya rızk gelmekligini ya da başga zatlarym, bundan başga da istenlik bir zat. Diňe Allah başarýan bolsa, fe hada la tutlab illa min Allah. Bu zatlar näme bu suratda zatlar diňe Allah'dan soralýar, we la tutlab min al-amwat, öllerden, diýerlerden, pirlerden, gawrlardan, tümmeklerden, butlardan, daşlardan, agaçlardan, hiç zatlardan soramaklyk bolmaýar. Ve kimde kim bu zatlar bilenden soň, eşitenden soň ayet bar, hadis bardy. Bir düşünürdü. Şu zatlardan sonra näme etdi? Femen talabaha min gayrillah. Allah'dan başga birinden soradı rızkynyň artmagyny. Allah'dan başga birinden soradı näme? Hastasynyň gutulmaklygyny. Allah'dan başga birinden soradı zürriýetiniň artyp ogul gyýyp bermekligini. Fe innehu yekunu müşriken. Bu adam müşrik bolýar. Ve şirkem näme? Kiçik şirk bolan noktany milletten çykarýan, İslamdan çykarýan näme? Uly şirk bolýar. Wallahu Ta'ala
أعلى وأعلم. إن شاء الله دعاء المشتاق.